Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz herli bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 3-nji oktýabry hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi we tanşydýaryn. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň medeniýet wekili Birleşen Ştatlaryň ortiýetdäki täze ilçisi John Huntsmanyň Moskwanyň we Washingtonyň arasynda ýaramazlaşan gatnaşyklary gowlandyrmagy ýardam berjegine Kremliň umyt baglaýanlygyny aýtdy. Şüphesiz täze ilçiniň ýol başçylygynda Moskwadaky Amerikan diplomatik missiýasynyň biziň gatnaşyklarymyzyň dikeldirilmegine agramly goşan goşçagyna umyt baglaýarys diýip Dmitri Peskov 3-nji oktýabrda aýtdy. Peskov bu çykyşyny Huntsmanyň we beýleki ilçileriň öz diplomatik ykhtiyarnamalaryny Putina gowşurmagy boýunça dawaranyň öň ýanynda etdi. Peskov Moskwanyň we Washingtonyň ara gatnaşyklaryndaky kynçylyklarda Birleşen Ştatlary aýplady. Birleşen Ştatlaryň we ortiýetiň ara gatnaşyklarynyň ýaramazlaşmagy, ortiýetiň Ukrainadaky agresiýasy, Siriýadaky hereketleri, şeýle-de Birleşen Ştatlaryň aňtaw gulluklarının sözlerine görä 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna goşulşmagy ýaly meseleler bilen bagly boldy. İran'ın Suudi 7 sany reformaçy siýasatçyny şol sanda öňkü reformaçy prezident Mohammed Khatami'niň doguny 1 ýyllyk türme tutsaglygyna hökm etdi we olara 2 ýyllap siýasy hem media işlerine goşulmagy gadagan etdi diýip aklawçy habar berýär. Agdalan 7 siýasatçy 2010-njy ýylda dawaly taýlawlaryň ýa-ni häkimetleriň köpçülikliň protestleri basyp ýatyrmak boýunça amalaşdyran çäreleriniň çäginde gadagan edilen Islam İran gatnaşyjy fronty atly uly reformaçy siýasy partiýanyň agdalary reformaçy siýasatçylaryň beýişini şol sanda Muhammed Reza Khatami'ni goraýan aklawçy Hojat Kermani öz müşterileriniň rejime garşy propagandada aýplanýandygyny 2-nji oktýabrda ýarym resmi ýylyna täzelikler agentligine aýtdy. İran siýasat aktivistleri, jurnalistleri we tanqidçileri gümürtük aýplamalaryň esasynda ýygyderli tutsak edip gelýär. Kreml tutsak edilen opozisiýa lideri Aleksey Navalnyň tarapdarlaryny häkimetler tarapyndan ruhsat berilmedik ýürüýüşleri geçirmekden saklanmagy çağırdy we muňa garşy çykanlaryň cezalandyryljakdygyny duýdurdy. Ruhsat berilmedik ýürüýüşleri we duşuklary geçirmäge köpçülikliň çağırışlary bir kanundur we şeýle çäreleriň guramaçylary cezalandyrylýar diýip Prezident Vladimir Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov 3-nji oktýabrda jurnalistlere aýtdy. Peskowyň bu duýduruşy mart aýynda ortiýetde geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar hökmünde gatnaşmak dileýän Navalnyň tarapdarlarynyň 7-nji oktýabrda 65 ýaşajak Putiniň doglan gününde tutuş ýurt boýunça protesta çykmagy eden çağırışlarynyň ýa-ni gabat geldi. Moskwanyň sudunyň Navalnyny 20 günlük türme tutsaglygyna saklamak barada 2-nji oktýabrda çykaran karary onuň 7-nji oktýabrda Sankt-Peterburgda geçirilmegine garaşylýan ýürüýüşe gatnaşmagynyň öňüne böwet salýar. Öz tarapdarlaryny protestleri dowam etdirmäge çagyran Navalny öz tutsaglygyny Putiniň öz doglan gününden sowudy diýip adlandyrdy. Navalny 1999-njy ýyldan bäri ortiýetiň prezidenti we premier ministri wezipelerini ýylap gelýän we 2018-nji ýylyň prezidentlik saýlawlarynda ýene 6 ýyllyk prezidentlik möhletine eýe bolmak isleýän Putini açyk tanqid edip gelýär. Birleşen Ştatlaryň alymlary Rainer Weiss, Barry Barish we Kip Thorne 2017-nji ýylyň fizika boýunça Nobel bayragyna eýe boldular. Şwetsiýanyň akademiýasynyň 3-nji oktýabrda glan eden fizika boýunça Nobel baýragy ilkinji gravitasiýon tolkunlary bilen bagly açyş üçin berildi. Bu üç alym Ligo atly halkara birleşigine goşan-goşandy, ýagny Albert Einstein'in 100 ýyl mundan ozal oglan eden gravitasiýa teoriýasyny şowly tasdiklamak boýunça işi üçin tiýaglandy. Bu düýpden täze we tapawutly öň ma'lum bolmadyk dünýäleri açýar diýip akademiýanyň 1,1 million dollarlyk Nobel bayragyny eglan edip çap eden beýanatynda aýdylýar. 2-nji oktýabrda Birleşen Ştatlaryň 3 alymy fiziologiýa we medisina boýunça Nobel bayragyna eýe boldular. Täjikistanyň hökümetini tanqid etmek bilen tanalýan alym ýurduny terk etdi we ýygyna dolanmagy planlaşdyrmaýanlygyny aýtdy. Hafiz Boboýorow özüniň häzir Germaniýada ýerleşýänligini we häzirki pursatda Täjikistana dolanmagy planlaşdyrmaýanlygyny 2-nji oktýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna ýollan elektron hatynda ma'lum etdi. Ol öz ýurduny terk etmeginiň sebäplerini ma'lum etmedi. 2015-nji ýylda Boboýorow täjik häkimetleriniň prezident Emomali Rahmona, milletiň lideri we Täjikistanyň milli bütewliginiň esaslandyrjysy adyny bermegini açyk tanqid edipdi. Bu tanqidiň ýa-ni Boboýorow Täjikistanyň milli akademiýasynyň prognozlar merkeziniň ýolbaşçysy wezipesinden çetleşdirilipdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkmenistana resmi sapar bilen gelen Rus prezidenti Vladimir Putin bilen Türkmen lideri Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatda gepleşik geçirdiler. Türkmen tarapynyň çakylygy bilen duşanby gün geçirilen gepleşikleriň dowamyny iki ýurduň arasyna strategik hyzmatdaşlyk hakyna şertnama, başga da 14 sany bilelikdäki dokumente gol goýuldy. Hususan Rus we Türkmen taraplary Sinagat dawatyna hyzmatdaşlyk etmek, migrasiýa ulgamyny ygtyýarly edaralaryň wekilhanalaryny açmak şeýlede neşe serişdeleriniň bir kanun dolanşygyna garşy görüşmek hakynaky ýalaşyklary baglaşdylar. Gepleşikleriň dowamyny iki ýurduň Hazar deňizindäki ýakyn gatnaşyklary ıgrarlydygy nygtalyp geçilse-de, Transhazar gaz geçiriji proýektiniň maslahat edilip edilmänligi dogrusyna hiç zat aýdylmady. Ýatlasak, Türkmen gazyny Ýewropa aktyrmaga mümkinçilik berjek Transhazar proýektiniň durmuşa geçirilmegine Moskwa garşy çykyp geldi. Putin bilen Berdimuhammedow arasyndaky gepleşikleriň dowamyny Owganistanyň hukuk ýagdaýlarynyň hem maslahat edilenligi aýdylýar. Taraplar bu ýurtdaky ýagdaýlaryň gepleşikleri esasyna siyasi diplomatik serişdeler arkaly kadalaşdyrylmagyny nygtadylar. Emma Türkmen Owgan şirketindäki hukuk ýagdaýynyň gün tertibine getirilip getirilmänligi barada hiç zat aýdylmaýar. Owganistanyň demirgazyk Türkmenistan bilen şirketleşýän sebäpini hukuk ýagdaýlarynyň ýarymazlaşýanlygy bilen Moskwa Aşgabatda Owganistan bilen şirketini berkitmegine ýardym bermäge taýýardygyny ençimegedek ma'lum edipdi. Gal versede Putiniň saparynyň dowamyny iki ýurduň arasyndaky energiýa hyzmatdaşlygynyň dören meseleleriň gürrüň edilenligi barada hiç hili resmi maglumat berilmedi. Azatlyk radiosynyň ozarly habar berişi ýaly Moskwa geçen ýylyň ýanwaryny Türkmenistanyň gaz almagyny doly togtadypdy. Bu ýagdaý garaşsyz Türkmenistanyň taryhyna iň agyr ykdysady krizisiň biriniň emele gelmegine, şeýlede uly bölegini gaz eksportynyň emele getirýän büdjetini uly zar wurdy. Türkmenistany diýen saparynyň dowamyny Putin Türkmen kärdeşini Aleksandr Nevski ordeni Berdimuhammedow özgedegine ony hyzmatdaşlygy ösdürmäge goşandy üçin diýen orden bilen sylaglady. Berdimuhammedow Putini orden bilen sylaglyan pursady ony parasatly we dünýäniň halklaryna durnukluluk we howpsuzlyk uğruna uly işler bitirýän şahsiýet diýip päsiýetlendirdi. Владимир Владимирович Путин, он мудрый, он видный политический деятель, который сегодня делает очень многое, я бы сказал, на планете народов, как по вопросам стабильности и безопасности. Yeri gelenini bellesek, Rusiya hakimiýetleri Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp almakda we Ukrainanyň gündegor sebäplerindäki separatistlere gollaw bermekde tanqidleýärler. Şeýlede Türkmen prezidenti anyk misallaryň üstünde durmasa-da, halkary meseleleriniň aglabasy boýunça iki ýurduň meňzeş ýa-da ýakyn garaýşlarynyň bardygyny hem nygtak geçdi. Türkmenistan bilen Rusiýanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň aprelinde ýola goýuldy. Öz sebätiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Vladimir Putin'in Türkmenistanyň sapary 80-nji ýyllaryň Sowet telewizioniýasyny ýadyna saldy. Dostlukly gujuklaşmalar, uzak wagtlaryň el çarpışmalar,
gepleşiklerden 2 hesse köp wagt dowam eden agşamlyk nahary. Şeýle häsiýetlendirme bilen Russiýanyň Moskovski Komsomolets neşri Rus prezidentiniň duşenbe güni Aşgabatdan sapary baradaky makalasyna başlaýar. Putin we Arkadag prezidentiň Türkmenistana sapary gapmagarçylyklar bilen haýrany goýdy. Atly makala Türkmenistanyň dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biridigine ünsüz çekilip, ony sözüň dolmansyny Demirgazyk Koreýa bilen deňeşdirip bolýanlygy hem bellenilýär. Makalanyň awtory ýurtda ornaşdyrylan gadaganlygyň köp asyrlyk gündegor mehmansyýerligine de täsir ýetirenligini nygta geçýär. Prezident köşküniň medeniýet merkezine habarçylara 4 sagatyň dowamyny diňe bir çüşe suw berdiler. Yerli habar serişdeleriniň boküllerini bolsa, belki de artık bir zatlar aýdaýmasynlar diýen gorkudan bizden aýrylykda sakladylar diýip makalanyň awtory ýazýar. Makalada gepleşikleriň dowamyny edilen mahawatly gurrunlara garamazdan saparyň netijeleri boýunça keskitlik hiç zadyň bolmanlygyny, hatda özara baglaşylan 10 ýaş dokumentde hem takykylygyň gözü iýilmeýänligi bellenilýär. İki lider hem kameranyň öňüne geçip dostlugyň we özara düşünüşmegiň esasyny gatnaşyklaryň ösýänligi dogrusyny uludan uly gürlediler. Olar iki tarapyňam mümkinçiliklerini dol berja etmek üçin ellerinden geleni etjekdiklerine de söz berdiler diýip makalada bellenilýär. Şol bir wagtda neşir gepleşiklerde 2016-njy ýyldan bäri Russiýanyň Türkmen gazyny almagyny towtudandygy, munyň netijesinde dören dawaly ýagdaýlar barada. Hiç zadyň aýdylmanlygyny, umuman gaz sözüniň iki gezegem dile getirilmänligine ünsü çekýär. Gepin gerçini görä ýatlasak, Putiniň Aşgabatdan saparynyň öňü sýrasyny taýýarlanan makalalarda iki ýurdun arasyndaky gaz dawasynyň esasy ünüs merkezinde boljakdygy çaklanylypdy. Bu aralykda Komsomolskaya Pravda gazetiniň habarçysy bolsa, özüniň Twitter hasabyna ýerleşdiren videosyny Türkmen prezidentine Aleksandr Nevski ordeniniň gowşurulýan pursatyny Rus diktorynyň Berdimuhammedowyň atasynyň adyny diňe 3-nji gezekden dogry aýdyp bilenligini görse bolýar. Орденом Александра Невского награжден президент Туркменистана Бердимухамедов Курбангалы Беклик. Yeri gelenini bellesek, resmi mediada, şol sanyny Kremliň resmi saytynda ýerleşdirilen videoda diktoryň sakynýan pursatlary kesilip aýrylypdyr. Umuman Türkmen mediasy Rus prezidentiniň Türkmenistanyň saparyny dawaralandyryp, onuň däp bolan dostluk gatnaşyklarynyň fonunda geçenligini habar berdi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. MTS Türkmenistan bilen Türkmen häkimetleriniň arasyndaky gepleşikleriň 8-nji oktyabr içinli dowam etjekdigini we şol gepleşikleriň netijesinde mobil aragatnaşyk kampaniýasynyň ýurtda öz hyzmatlaryny dowam etdirjegi ýa-da etdirmejegi dogrusunda Türkmenistan tarapyndan anyk jogabyň beriljekdigini MTS-iň Aşgabatyň 11-nji mikroraýonundaky merkezi ofisiniň käbir jogapkär işgärleri aýtdylar. Adynyň eferde agdalmadlygyny soran işgärleriň 3-nji oktyabrda Adatlygyň ýurt içindäki çeşmelerini aýtmagyna görä, merkezi ofisiň ýokary derejeli ýolbaşçylary olara müşterilere resmi kommentari bermedligi we öz telefon belgilerinde galan pulyny atlaşdyrmak isleýänleriň 8-nji oktyabrdan başlap kabul edilmelidigini tawşyrypdyrlar. Eger şol MTS-iň şertnamasy uzatylmajak bolsa, dowam etmejek bolsa, onuň aýyn fikrine çelli
anık cevap verilmelimişin Türkmenistan devlet tarafından. Gepleşikler devam ediyor diye Türkmen Telekom bilen beylek edarlar bilen öne merkez ofisin menajerleri. Dış operator gıyları da şundan başka düşünmüş bermen garan yağda ağın çekiminden son belli olur. Eğer ağın çekimine çelli Türkmenistan hükümeti şartnamanı dikeltmesi vardı. Anık cevap verir. Şundan sonra eğer şu diketecekler liseler ölmüştörlerimizin haraplaşmış şotununa kalan pullarını izle öğürmek kampanyasına başlayıp Dip Aşavatlı Seynçi ve yadıcı Amanmurat Bugayev MTS'in Türkmenistan'daki iş yerlerine salgılanıp gurrun berdi. Yukarıda gurrun edilen meseleler doğrusunda Adatlyk Radyosu Rusiyanın MTS kampanyasının Türkmenistan'daki edarasına ve Moskva'daki baş edarasına yüzlenönde haysıdır bir komentari almak başartmadı. Yatladıp geçsek sentyabr ayının 28'inden 29'una geçilen gece MTS kampanyasının Türkmenistan'daki abonentlerinin araatnaşık hizmetleri kesildi. Günün başında MTS Türkmenistan kampanyasının paytaxtdaki müşterilerinin internetinin öçürlendiği, emma soňra da MTS'in Türkmenistan'daki ähli hizmetlerinin kesilendiği ma'lum boldy. Şol güni MTS'in Moskva'daki baş edarasının metbuat vekili Dmitri Saladovnikov kampanyanın Türkmenistan'daki araatnaşyk hizmetlerini Türkmen tarapynyň ýatyrandygyny we Türkmen kärhanalarynyň araatnaşygy üpçün etmek üçin derur bolan käbir ruhsatnamalaryň möhletini uzaltmandygyny Adatlyk Radiosuna ma'lum etdi. Şeýle-de MTS'in vekili kampanyanyň öz müşterileriniň araatnaşyk hizmetlerini dikeltmek boýunça Türkmen Telekom bilen gepleşik alyp barýandygyny belläp, MTS kampanyasının Türkmenistanda işlemegine değişli litsenziýanyň möhletiniň 2018-nji ýylyň 26-njy iýulynda dolýandygyny ýytady. MTS kampanyasının Türkmenistan'daki abonentlerinin araatnaşyk hizmetleri kesilenden 3 gün soň, ýagny 2-nji oktýabrda Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin resmi sapar bilen Aşgabatda bardy. Onuň Türkmen paýtagtyna eden bu saparynyň öň ýanynda Rus we Türkmen liderleriniň MTS Türkmenistan araatnaşyk kampanyasının ýurtda hereket etmek mümkinçilikleri barada gepleşiklerin geçirilmegine garaşylýardy. Emma resmi habarlarda Türkmen we Rus ýolbaşçylarynyň bu mesele barada maslahat edendi da etmändig barada kelam söz aýdylmady. Biz Putiniň Aşgabatda eden saparynyň dowamında iki ýurdun liderleriniň bu meseleni ara alyp maslahatlaşmagyny we bu babatda oňy netijelerin gadanylmagyny umyd edýärdik diýip MTS'in Aşgabatdaky edarasynyň käbir işgärleri aýdýarlar. MTS kampanyasy Türkmenistandaky müşterileriniň sanyny 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1.700.000 diýip kesitledi. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň käbir awtologlarynda plastik kartlar arkaly tölegleri kabul edýän enjamlaryň işlemeýänligi we munyň ýolagçylara bökdönçlik döredýänligi aýdylýar. Aşgabat şäherinde ilada hyzmat edýän awtobuslaryň töleglerini ýöriti plastik kartlar arkaly amala aşyrmagy Türkmenistanyň hökümeti sentyabr aýynda karar edipdi we ýani bu düzgüniň 1-nji oktýabrdan güýje girjekdigi ma'lum edilipdi. Aşgabatyň ýaşaýjysy 40 ýaşly Sonanyň sözlerine görä awtobuslarda töleg üçin ýola goýulan bu usul ilkinji günlerden başlap ýolagçylar üçin kynçylyk döretdi. Men Çoğanlı şäherçesinden 36-njy belgili awtobusa minip şähere gaýdanymda Nur Muhammed Andalyp köçesiniň uğrunaky Cennet Bazarynyň awtodurolgysyna çenli plastik karty kabul edýän enjam işläp gelýärdi. Adatça ýolagçylar tölek kartlaryny enjama goýanlarynda tölek kabul edildi diýip jogap berýär. Emma Cennet Bazarynyň durolgysynda awtobusa bilen ýolagçylar tölek kartyndan peýdalanyp bilmediler. Kartlary kabul edýän enjam işlemedi diýip sonaýdýar. Onuň sözlerine görä ýolagçylar sürüjiden näme etmelidigini soranda sürüji ýolagçylardan nakt hasaplaşmagy talap etdi.
Ema ýolagçylar moňa nägelelik bildirenden soňra sürüji bolýar, tölemäň düşüberiň, sizde günä ýok diýip jogap berenligini sona gurrun berdi. Şeýlelikde 20 gola ýolagçynyň öz plastik kartlary arkaly awtobus töleglerini amalaşyryp bilmänligini söhbetdeşime sözüniň üstüne goşdy. Aşgabatyň käbir awtobuslarynda plastik kartlar arkaly tölegleri kabul edýän enjamlaryň işlemeýänligini diňe sona däl şäheriň dürli sebetlerinde ýaşaýan onlarça ýaşaýjy tasdikleýär. Munyň sebäplerini sürüjüden soranyňda olaram bizem bilemzok, käte işleýär, käte işlänok diýip jogap berýärler. Bu enjamlar täzelikde işe girdildi. Belki düzedilmeli käbir kemçilikleri bardyr. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy 54 ýaşly Bagtygul aýdýar. Aşgabatyň käbir banklarynda, poçta bölümlerinde we kitap dukanlarynda 5 manatdan satylýan bu plastik kartlaryň 3 görnüşi bar. Olar studentler, pensionerler we adaty şäher ýylaty üçin niýetlenýär. Adatlyk radiosy paýtagtyň käbir awtobuslarynda plastik kartlardan tölegleri kabul etmek üçin niýetlenen enjamlaryň işlemeýänligi barada Türkmenistanyň Awtologlar ministrligi bilen habarlaşmagy synançdy, emma kommentari alyp bolmady. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Adatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň aýdymçy Çynara ölüm haýwata atylýany gaýdylýar. Türkmenistanyň 3 ýaşynda prezident Niýazow tarapyndan iň ýaş sunuw diýişgäri baýragy berilen we häzir aýdymsaz karýerasyny Türkiýede dowam etdirýän aýdymçy Çynara Burmuştow tarapyndan ölüm haýwata atyldy. Türk mediasynda giňişleýän ýaýran habarlarda Türkmenistanyň aýdymçy Çynaranyň öýüňden çykan mahalyň seni öldürürni diýip özüne ýygyderli haýwat atýan Muştowundan bizar bolup ahyryny onu kadyete şikayet edeni gaýdylýar. Ýöne aýdymça öz Muştowunyň näme sebäpden ile haýwat atanyň barasynda bolsa, jikmejik maglumat berilmeýär. Aýdylşyna görä, Goloýda täze çykan Ağladyp bilmersiň, ýagny türkçe ady bilen Kandıramazsyň adly albomundan soň has uly şan şöhrada eýe bolan Türkmenistanyň aýdymçy Çynarany özüni gatygen alyp barýan muştoklary boýunçalyk etmäge başlapdyr. Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetiniň ýazmagyna görä, 25 ýaşyndaky Türkmenistanyň aýdymçy Çynara Istanbulyň Çağlayan gazetine baryp özüne ýygyderli ölüm haýwatyny atýan bir muştogyny arz şikayet edipdir. Çynara gazete beren ardasynda ol muştogynyň özüniň ýaşaýan ýerine bir habar gelenligini, onsoň paýy sözler aýdyp, jaýdan çykan ýeriňde saňa garaşaryn we seni öldürürün görünüşini ölüm haýwatyny atanlygyny, ondan soň gaty gorkany sebäpli ýaşaýan salgysyny ütgödenligini öňe Şeýlelikde Istanbulyň Çağlayan gazeti Çynaranyň arz şikayeti esasynda derňe wişini başladypdyr. 12 sentýabrda Türkiýanyň köp tirajly Milliyet gazetinde çap edilen interwýusunda Türkmenistanyň aýdymçy Çynara öz aýdymsaz karýerasyny Türkiýede dowam etdirmäge karar berenligini aýdyp, Türkiýede estrada uğruna çalt tepkine ösüşe eýe boldum. Gysga wagtyň içinde Türkiýede gaty köp muştowum boldy. Okuýum we ýokary bilimim bilen Türk estradasynda öňde barjylaryň birine öwrülip, hemişelik şöhratly aýdymçy bolaryn diýipdi. Türk mediasyna çykan habarlarda aýdymçy Çynaranyň intek 3 ýaşyndaky Türkmenistanyň owalky prezidenti Niýazow tarapyndan iň ýaş sunuw diýişgäri baýragyny alanlygy. 13 ýaşynda sahna çykyp aýdym aýtmaga başlanyň we ondan naşaryn professional derejede basketbol oýnaýanyny hem üns çekilýär. Türk medeniýetinde şeýlede Türkmenistanyň aýdymçy Çynaranyň konserwatoriýa bilen ingliz dili bölüminde hem ýokary bilim alanyny ýatladylýar. Türkiýedäki aýdymçy Türkmenistanyň arzuwam. Bu ýagdaý misalynda aýdymçylaryň muştoklary bilen baştan geçirýän ýagdaýlar barasynda Adatlyk radiosu bilen öz tejribelerini paylaşdy. Sonuçta benim başıma gelen zat şu aydımcının suratlarına seyrediye, sesini aydımı dinleye, ondan psikolojik rastrojstva, şu ruhi yağdayı bozuk, yeke şonyalı keselliği olanlar, yine şonyalı adamlar öldürüyen deyip korkutacak bolyalar, ondan sonra öyüme geliyorlar. Men başıma geldi, öyüme biri gelip, o gelen son ben çıkıp kaçıp gittim, sonra öyden çıkmam, 3 gün ben öyümde kalıp azar verdi. Arzu deyip beygirip durdaş köçede, ondan
Olsun şeydi boňşular ya narahat bolýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatyň döwleti değişli dukanlarında çilim çäkli möçörde gaýtadan satywa çykaryldy. Ýatladyp geçsek Türkmenistanda 2016-njy ýylyň martynda ýurda temmäki önümlerini getirmeň we satmaň ähli ýetýärligi diňe sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berileni bäri döwleti değişli dukanlarda çilim käte satywa çykarylsa käte ýetirim bolýar. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda çilim iň soňky ýedek şu ýylyň iýun aýynda satywa çykarylyp, günne her bir adama bir gutu çilim 25 manatdan satylypdy. Edil häzirki wagt çilimiň satywy nähil görnüşde amal aşyrylýar. Her bir adam günne näçe gutu çilimi satyn alyp bilýär. Biz bu soraglar bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Aşgabat şäherinde şuundan ýani 3-nji oktýabrdan başlap döwlet ýetkiligindäki dukanlarda çilimler satylyp başlandy. Özüm biz hatyrlaýan çilimler Germaniýa Federativ Respublikasyna öňürilen çilimler aýyny ýüzüniň ýazgylarynyň ählisi türkmen dilindäki ýazgylar. Ýön çilim satylanma edil öňküler ýani belli dukanlarda satylýar. Ýani haýsy dukan bir solarak ýerde ýerleşýär bolsa ýa-da bolmasa dukanyň arka tarapyna, köçe görünmeýän tarapyna adamlaryň nowata durmagyna mümkinçiligi bar bolan dukanlarda satylýar. Bir şäheriň islenip dukanyna çilim satylan bolanok. Amanrada çilimiň satywy bilen baglanyşykly öňkülerden tapawutly bir ýagdaý gözeýilýärmi? Bundan olurkulardan tapawutlykda çilimler her ýele bir adamyň eline 2 utu çilimi satýarlar. Çilimiň bahasy 25 manatdan. Eger 4 utu aljak bolsaň, oňa da satyjylar şol 4 utuny berýär, ýöne 4 utunyň üstüne bahasy 5 manat, 6 manat bolan Türkmenistan'na olýady beýleki bir firma tarapyndan öňürilen içgeni, soğuğu satyn almagan hökmany borç, eger şonu satyn almasaň üstüne onu 4 utuny beren oklar. Ýene de bir öňküýagdaý bilen meňzeşligi çilim nowatyna durýanlary, ýörüý togurlyklaryň işgärleri, polisiýa işgärleri, sewda gurumlarynyň işgärleri hemde raýat grajdan eýleşigindäki käbir adamlar gödäwçiligi diye umuman her çilim nowatyna ortaça 100 adam çemet nowaty durýan bolsa, şo nowaty da ortaça 6 adam çemet adam gödäwçiligi diye edil öňküler ýaly ýene de öňkülere meňzeş ýagdaý aýal gyzlara çilim satylmaýar. Olar nowaty durýan bolsa, gödäwçiler ýörüý çony nowatdan çykarýarlar. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Amerikan prezidenti Donald Trump iki tragediýanyň bolan ýerine baryp görer. Bularyň biri tufanyň haraba ewren adasy Puerto Rico, beýlekden Birleşen Ştatlaryň täze taryhynda bolan iň uly gyrgynçylykda adamdan 59 adamyň helaklenen şäheri Las Vegas. Trump'ın 3. oktyabrda ilkinci barjak yeri Puerto Rico. Vizit Maria tufanynyň Amerikan territoriýasyny akandykan edeninden 2 hepde soňra bolýar. Amerikan prezidenti adada bolan betbaşçylyga çyndaky çemleşmänligi sebäpli iti tanqidastana düşdi. Adadaky ýylatyň agla we köpliginiň şinde de elektrik togy we telefon hyzmatlary ýok. Olar azyk önümleriniň suwun we ýangyzyň ýetmezliginden kösenýärler. Trump bolan betbaşçylyga gawşak reaksiýa görkezendigi üçin federal hökümeti tanqidlan San Juan'yň meri Carmen Yulín Cruz bilen senemene girişdi. Ol Twitter'de meri gawşak liderlikde aýyplady. Şol sebäpden prezident ada baranna bu ikisiniň duşup duşmajakdygy belli del. Aktam Cruz ertir geçiriljek çärelere gatnaşmaga çağıryldy. Biz şol gepleşikler bolar we bilelikde öňe hereket edip bileriz diýip umyt etýäris diýdi.
Trump adadaki tanqidçilarynyň köpüsine öýler üçin ähli zadyň edilmegini isleýän siyasi sebeplere dayanýan nadanlar diýip adlandyrdy. Trump esli wagty Puerto Rico'da geçirenden soňra 4-nji oktýabrda köpçülikliň gyrgynçylykda adamdan 59 adamyň atylyp öldürilen we 527 adamyň yaralanan ýeri bolan Las Vegas şäherine barar. Amerikan prezidenti gyrgynçylygy ýurdy, gaýgy, gorky we gynançda birleşdiren şerif diýip adlandyryp, tiýir kömek işgärleriniň tagallalaryny taryplady. We are joined together today in sadness. Biz bugün gaýgy, gorky we gynançda birek-birege goşulýar. Öten akşam tüfeňli bir adam Las Vegas'ta, Nevada'da konsertdäki uly märeke odaşdy. Ol 50'den adak adamy öldürüp ýene ýüzlerçe adamy yaralady. Bu bir aňrabaş şerif diýip Trump aýtdy. Bu adamyň 1-nji oktýabrda daşarda geçen Aýdymsaz festiwalyndaky märeke bir mehmanhananyň 32-nji katyndan näme üçin odaşandygy henizde sir bolmagyna galýar. Our unity cannot be shattered by evil. Bizim agdy birligimizi şerif gawşadyp bilmez, baglarymyzy zorluk bilen dewip bolmaz. Watandaşlarymyzyň biderek ýere öldürilmegine kahar gadapda bolsak da bizi bugün kefitleyen söýgüdir. Bu da ma şeýle bolar, hemişelik diýip Trump aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.